Ey kız oğullar size daydiyan, ey erkek adamlar size daydiyan. Hayyat oğullara da aydiyan. Gözden özümden mesal uryan. Öz zenanamdan razı, zindagimden razı. Huday Taala qaw zindagi berip dip dil hoş bolup yaşap ben. Hudaýym bilen halawata iman bilen namazymyň süýjülügi jaýyna, dehretimin süýjülügi da jaýyna, ibadetiň süýjülügi da jaýyna. Emma bir puşaş maňa sebep bolsa ki, qawzatbamış, bedenine men tehrip bolup ya fikrim harap bolsa, ya başga brabetasına ya başga bir ýagdaýlara men fikrim harap bolup zenanamdan sawy ýazam. Şi haqqun nasy musulmanlar, hiyanetçi, yani bir erkek adam zenanasyny dilhoş ýaşap bilen bolsa, sen puşaşyň bilen heleýinden sawyzy kıyamat tutulýan ay musulman. Şuna hiyanet diýerler. Şunu kanun edip aýdaýyn musulman, hiyanetçi. Kan adamlar zenanasyndan sawyp 25 ýaşynda, 28 ýaşynda zenanasy bardy. Qaw zenanasy da bardy, pek zenanasy da bardy. Yaş puşaşlara tahrik bolup, bir SMS-e tahrik bolup, o zenanasından ayrılışıp, 15-16 bilen hoşrak yaşap bolýar diýip, onu alıp, onu äpberip sergerdan bolup bererler. Käney musulmanlar. Bir wagt bir Hudaý Taalaň welileriniň bir dünýeden geçdi diye. Dünýeden geçenden soňra dişde gartyrlamany gabryna ýaty, jesedi salym, ayağda salym, hemme zady salym, kefeni de salym. Emme şo kefeniň ayagyny, ayagynyň muktaşy, ayagyny bir boğulýan ýer şo tazygy, ayagynyň durýan ýer kefeni çüýripdir diýe şo tazy. Bulun gurrunlardan minnip duran adi yerin gözüne çıkan Hudaýyň bir çyn bendeleriniň birine bolan gurrunay musulmanlar şala. Hudaýa yeten adamlaryň gurruny. O dipdir ey palan ewliya näme sebepli sen ayaň çüýrüýdi diýenne onu mene adamlara hıyanet edimäni. Hudaýlyk jaýyna goýup, adamlary da adamlyk jaýyna, enne jaýyna durdy. Zenane ýerinde durdy. Hemmesiniň hakyny bitirip kamil päklik bilen dünýeden geçdim dipdir. Qur'an-ı Kerimde qursagyna bolansaň jesedi dargamandyr. Jesedi dargamansaň da şoň bereketine kefen dargamandyr. Ýönümiň aýak ucumdaky kefeniň çüýrüýäni bir wagt bir akar suwun kenaryna dehret kıldım. Dehret kılamdan sonra ayağımı guruyança deyip bir taxtacık bardy. Şo taxtaň üstünde durup ayağımı gurutdum. Eýesi barmış. Men şondan halaliyet talep etmedim. Şo men çüýürtdi diýipdir musulman kefenime. Şo taxtaň eýesi sebepli men kefenim çüýürtdi diýipdir. Indi sen heleýinden sawudy otyň. Adamsyndan sawudy otyň. Ey musulman, savutmadan mer puşiş bilen savutmana aýdyň. O däl men aýdýanym. Mehabbet edip, adamsyndan şekaýet edip, belki samsyk düşünmeýänle, adamsyndan şekaýet edip, maňa mehabbet edilip, mehabbet etjekmi? Hemije mehabbet boljakmy şu saxty ýakdasat bilen. Bir gün otadan algymyň aktip, fikir harap. Bir gün sana imaşyň pitin, sen hastalaň bitirip bilmeýän diýip, bir gün oňa pikir harap. Bir gün şaňgaçyklaryny milletiň şaňgasy ýalyk edip bilemek diýip, oňa pikir harap. Bir miktarda aýanda da bir teberrum nira bar diýip, oňa da pikir harap. Şu pikir haraplaryň içinde bir hemişeki Leyli Mecnunyň mehabbetini isliýe. Onu edip bilmeýär, edip bilmäne başga bir namehreme metreh etdiýär. O da feminizmi akide bilen olup amuzaş berip terbiýat tapan adam, aýdy azat ýaşadyýar. Ennemi ýadamy, jazany innemezlik bilen berdi, irtibat açmana durýar. Ahirde de gidiýe, ahirde de Hudaý Taalanyň bir ahwanan nazirin edip de bir irtibaty nameşru, ondan sonra hep berköberýär. Zindagi bolup durmuşy musulmanlar. İman bolup durmuşy. Elimde değil, sana gelmek istiyorum. Elimde değil, elimde değil, hasretinle ağlıyorum. Elimde değil, sana gelmek istiyorum. Elimde değil, bunu beklerim, hep seni özlerim. Hasretin kor olur, yanar yüreğim, günler dar olur, sana gelmek isterim.